Şadady, baýlygy, gadanylan üstünlügi, şowuny düşen işe ulumsuluk bilen garamak, şöhrat paralyk etmek, ulumsuluk. Şu sözlere siziň garaýşyňyz. Mekan, baýlyk, şöhrat paralyk, ulumsuluk diýende şu alymlaryň bir aýdan sözi ýadyma düşýärdi. Kimde kim özüne degen gymmatyndan ýokary baka berse, barbyr Allah Taala ony hakyky bakasyna gaýtaryp getirer. Pesbärlik hem Allah Taala'nın bagş eden rızky. Ulumsuluk gohondan märzilik bolsa, kim uçuda kerte golaylaşdyrýan yarama häsiýet. Pesbärligi özüne himra edinen adamlar hakyky beýiklerdir diýip belleýär. Şoň üçin sen haýsy kärde bolsaňam, wezipede bolsaňam, şol şan şöhradyňa ýetmäkäň dogan garnaşlyň, howsarlyň, dost ýarlyň seni nähille häsiýetde tanaýan bolsalar, belli bir derejäge ýetenden soňam şolar bilen, insanlar bilen şowur häsiýetinde galsaň omkan. Şeýle bolanda mudam masyla hormat sen bilen bolýan kany pikir etdi. Şeýle de döwürdeş şahyr dostumuz Kerim Halifiň üýtgänlere diýip bir goşuksy bar. Hawa. Şol goşugynam işläp fazanly ýigitler bilen aýdym etdik. Galy bersede ýanky soragyň jogabynam aýdymyň bilen ýetirdigim bolsun. Köp sag bol Şadady, onda hazır ulhuga sülen dinleriz. Bir de tomoşa edýän dinleýijilerimiz de onu dinlesinler, tomoşa etsinler. Yaşa adamlar şan şöhrat wezipeye elleyecirler kalıbı koyur yani kolları koyur şan şöhrat wezipeye elleyecirler kalıbı koyur yani kolları koyur. Seni kim qazgabey koy yalşı deyip tepi qaynap bişene adın balşı deyip kərinin uzfa diye ömrün nalşı deyip çınday hana duştu çölleri koy Yurtka dönyenlere kuş nire uçtu ödüğünü kaçar dağdan taş kaçtı
terk ettin işte. İdi vikram ineye